Näme üçin jetur halamok? Öň men jetur barda video goýamda, maňa jeturun kular jaň etdi, biz bilen näme problemam bar diýip. Siz bilen oglanlar men problemam ýok. Ýöne menem adam meňem öz pikirim bar, şonu aýdyp geçetim gelýär. Ama aýdyp geçýärdim. Jetur halamok diýsem, sebäplerini aýtmalla. Mysal üçin Hataýyň dady. Hataýyň dadynam hili gowatdan hili pes dady gatken. Onu maşin tarapdan alamazda da men özüm Japoniýa maşinlaryny gowurýan, Toyota, Nissan özüm sürýänem, gowum görýän, düşünýän şu maşinlara. Jetawurda bolsa 70 tan rejim, kime gerek o rejimler? Adamlar düşünen o. Täze zat, gowulyp görünýändir gözüne. Ýöne bir 5-10 ýyl geçsin, öz aýyplaryny öz açyp başlaýar şu maşin. Ýöne onam diýen bolýan 5-10 ýylym gerek. Gel, siziň öňüňizden çykanlar şu TikTokda kreýşasyndan suw geçirip duranlar, ýa bolmasa pirboruny zamkany bolup duranlar. Indi şu zatlar görüňsoň birazjyk düşünje döreýär adamda. Onuň garryny müňmedesen gaýdy bolmaz diýär. 50 reklam etdiňem, aýdym çykartdyňem, klip çykartdyňem, kimi çağırsaňam şol ýetgeşik bir netije bermez sebäbi. Asyl zat hili pes bolsa näme diňden? Oglanlar, her kimiň öz pikiri bar. Menem öz pikirimi aýdyp geçdim. Gaýrat ediň, dogry düşünün, gaty görmäň. Men şu öňki pikirimde entek hiç zady üýtgelemok. Hemmäňize sag bolun.